Salamat Vatan TV kanalımızın hormatly tamaşaçylary. Saylanan habarlar gepleşigimizin ýene bir sany sizin bilen. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 25-nji aprelina kysanyna Türkmenistanyň we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň daşary işler ministrleriniň duşşugy Türkmenistan Gazagystan gümrük ulgamyny alalaşyk baglaşdylar. Aşgabat daşoğuz günne 2 gatnaw amala aşyrylýar. Merkezi Aziýa Hytaý daşary işler ministrleriniň duşşugy ýaly habarlary size ýetirýär. Gelin nowolsa habarlarymyza giňişleýin geçelim. Türkmenistanyň we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň daşary işler ministrleriniň duşşugy Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, daşary işler ministri Raşid Meredowyň Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Washington şäherine Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň daşary işler ministri Antony Blinken bilen duşşugy boldy. Bu arada Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň döwlet departamenti habar berýär. Habar verilişine göre duşşukda iki ýurdun arasyndaky hyzmatdaşlyk gatnaşyklary aralanyp maslahatlaşyldy. Şeýle hem taraplar howanyň üýtgemegine garşy görüşmek, metan gadynyň möçürüni azaltmak ugruna özara hyzmatdaşlyk gatnaşyklary barada pikir alýşdylar. Türkmenistanyň bu ýurduň ýönetişleri gadanýanyny bellenildi. Şeýle hem iki ýurdun daşary siýasat edaralarynyň ýolbaşçylary alam bilim ulgamyndaky hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryna feredip geçdiler. Mundan başga da sewit meseleleri, howpsuzlyk we awatda hyzmatdaşlyk, ykdysady mümkinçilikler boýunça gatnaşyklaryň artdyrylmagy ugruna özara pikir alýşmalar boldy. Melim bolşýaly iki ýurdun daşary siýasat edaralarynyň ýolbaşçylary 2 aý mundan dolam duşupdy. Bu duşuk Merkezi Aziýa, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň daşary siýasat edaralarynyň Astana şäherindäki duşugynyň çäginde bolupdy. Türkmenistan Gazagystan gümrük ulgamyny alalaşyk baglaşylar. Türkmenistanyň döwlet gümrük ulgunyň başlygynyň Gazagystanyň Türkmenistandaky elçisi Azizbek Madmarow bilen iş duşugy geçirildi. Bu arada döwlet gümrük ulgunyň resmi saýtyna bellenip geçirildi. Duşuşmaga döredilen mümkinçilik üçin minnetdarlygyny bildirip, elçi saparynyň maksady barada habar berdi we Türkmen-Kyrgyz gümrük hyzmatdaşlygyny hassa giňeltmek we güýçlendirmek üçin ähli tagallar etjekdigini anandyrdy. Duşukda ýurdumyzyň gümrük ulgamynyň ähli urlary babatyna döwri baplaşdyrmagyny gönükdirilen 2022-2028-nji ýyllar üçin döwlet maksatnamasy barada elçi habar berildi. Bellenşi ýaly halkara sowdasynyň ösmegine ýardam bermek, Türkmenistanyň eksport mümkinçiliklerini ösürmek üçin şertleri döretmek, edilýän hyzmatlary sanly ulgam arkaly alyp barmagy üpşin etmek, halkara hyzmatdaşlygyny ösürmek bu maksatnamanyň öňünde bellenen möhüm meselelerdir. Taraplar iki ýurdun gümrük gulluklarının arasında hyzmatdaşlygy ösürmegiň meselelerini, şol sanyna maglumat alýşmagy ýoly goýmak, statistika maglumatlary deňeşdirmek, özara haryt dolanşygynyň möçürleriniň artdyrylmagy üçin iki ýurdun üstaşyr mümkinçiliklerinden dolu peýdalanmagyň meseleleri ara alyp maslahatlaşdylar. Gümrük işine ýardam bermek we özara hyzmatdaşlyk etmek hakynda iki taraplaryň alalaşygyň baglaşmagyň deruli barada aýratyn bellenildi. Aşgabat daşoğuz günne 2 gatnaw amala aşyrylýar. 20 aprelden başlap Aşgabat daşoğuz Aşgabat aralygyna her gün 2 dana ýolawçy otly gatnawy ýoly goýuldy. Muny demir ýollary açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň resmi saýtyna gatnaw tertibine görmek bolýar. Täze tertibe göre 13 belgili ýolawçy otlysy her gün saat 17:00 Aşgabatyň demir ýol mendilinden urap daşoğuz şäherine ertesi gün daňdan 05:41-de barýar. 14 belgili ýolawçy otlysy bolsa, daşoğuz şäherinden her gün akşam saat 21:25-de urap paýtagtymyza ertesi 10:15-de barýar. 90 belgili ýolawçy otlysy her gün paýtagtymyzdan 19:05-de urap daşoğuz şäherine ertesi gün ýerden 07:51-de barýar. Ýygyna gaýtýan 94 belgili ýolawçy otlysy bolsa, daşoğuz şäherinden her gün 18:00-da urap paýtagtymyzdan demir ýol mendiline ertesi gün ýerden 07:00-da gelýär. Merkezi Aziýa Hytaý daşary işler ministrleriniň duşşugy Merkezi Aziýanyň we Hytaýyň daşary işler ministrleriniň 4-nji duşşugy Hytaýyň Siýan şäherine geçiriler. Bu arada Gazagystanyň daşary siýasat edarasynyň metod beýanatyna bellenip geçirilýär. 26-27 aprelde geçiriljek Merkezi Aziýanyň we Hytaýyň daşary siýasat edaralarynyň ýolbaşçylarynyň duşşugynyň gün tertibiniň esasy mowdugy şu ýylyň maý aýyna geçirilmegi gödüňde tutulýan Merkezi Aziýa Hytaý 1-nji sammitine görülýän taýýarlyk meseleleri bolar.
Mundan başga-da daşary siýasat edaralarynyň ýolbaşçylary dürli uğurlarda alty taraplaryň hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ara alyp maslahatlaşarlar. Hususan uly logistika infrastrukturasy Merkezi Aziýadan owu hojalyk önümleriniň Hataýa eksportyny artdyrmak, elektron sowdany ösürmek, Merkezi Aziýa Hataý dialog formatyna gatnaşyjy döwletleriň ygtybarly edaralarynyň hyzmatdaşlygy boýunça täze mexanizmler döretmek ýaly uğurlarda özara pikir alşmalary geçiriler. Şeýlekem taraplar Sowet we halkara gün tertibiniň meselelerini serederler. Bu uğurda taraplaryň garaýşlary boýunça pikir alşmalary geçiriler. Hormatly tamaşaçylar, şeýlekem Türkmenistanyň elçisi Wengriýanyň prezidentine ananç hatlaryny gowşurdy. Berkarar döwletimiziň bedew wady Amerikanyň Birleşen Ştatlary general Michael Kurilla bilen duşuk hepdelik teleýnama ýaly habarlary Atawatyn Türkmenistan.com internet saýtyndan okap bilersiňiz. Saýlanan habarlar gepleşigimiziň indi kitanyny diýdarlaşýança hoş ta bolun.